Näme üçin Kamil market? Ingbet market. Короче, lokatsiyasi gowy, hemme zat bar, даже bolt var. Hypo dubayski şokoladan bar. Bazarda yağlı tozongda aylanmayan, yazda soğuk, qışda ısı, təzdə olan çağa yağlı hemme zat arasa ve sveji. Bakaları ing hypo söz bilen aydanda dök. Короче, Ingbet market, Kamil market. Kstati, Kamil marketin önüne geçen yok. Kə vaxt öz geçirə onun 180 km tezliklə qalxmaq üçün. Kamil market. Sen kim? Nereden? Aşgabat, Anu, Doğranakçı. Yüzüne näme boldu? Ağrı çaktı mı? Yok, kiçilikten peş oldu deyip bir. Kaç yok çivinler var mı? Hem tecan tarafta mihmançılığa gidemizde. Sotayın ütküsü çivini var. Tırmırovka diyen bilen. Maksut çakla çonga yere dörü diye sondan son qalan. Çivin. Sportsmen çivinler. Sen hakikattanım aktör mü ya TikTok'ta yönü bir ad koydun mu? Yok, hakikaten aktör. Neçsan filmde qatnaşıp gördün? 4. Qaysylar? Çapar. Maktum Guli. Yeni bir Maktum Guli tədə versiyası. Bundan Cığarbek. 4 filmde. MSM Türkmen film. Hem Türkmen film, исторический filmler. Başrolda mı ya arkada tam принеси подай? Başrolda. 4 filmde de başrolda. Dine bir yerinde Paul Glav'ını oylamışol. Короче, bir nemen trener oylayanla ikinci dereceli aktör. Dine bir kinoda qalana başrolda. Kaskadör değil. Kaskadyorum. Kaskadör aktör. Hava. Kinoda emme boy bolsun, attan yıkılmalı bolsun, näme etmeli bolsun, özüm real ne diyen. Näme etmeli bolsun. Sen pikirinçe. Şu yalı o adam bolman bolsan, aktör bol bilerdin mi? Ey bilemem. Bolardım, bolmazdım. Aslında da men başta kaskadıyordum. Şoň üstü bilen aktörske rola näile at minip bilýän, ýykylyp bilýän, gylç tutup bilýän hemme zat oňarmalla, universal bolmalla. Staris kino düşük bolsa, ýa öňünden bir ýylda taýin almaly. Näme bize men ýani o da goýun wakyp at minip, eşek minip zat edip. Hemme zat görenne, anan şo zatdan usulen bilemizden, şo sebäpli. Birinci kinolar. Hem yüz keşkün gavat gelýär diýdi, hem bada özüň etip bilýän dip. Aslında düşmeli başga bir ýerde. Yani şo zatlary men etip bilemsoň. Men düşmeli boldum. Glavny rolda. Glavny role çağrılan adam gelmedi, şonuň üçin seni aldılar. O geldi. Yani öz oňarmasa da kinoň hemme tarapdan gowet görkezip bolan mysal üçin atda gidip barýar, atda ýykylmaly. Şona ýadyr men şoňa derek etsem, şoň ýüzü bilen ýykylşyny alan oklarda arkasyndan alýarlar. Şonuň atdan ýykylşyny, onuň men ýykylmaly bolýan şoňa derek atdan. Ya at çap bilen ok mysal üçin gat çapmaly ýeri bar, suwda çapmaly ýeri bar. Herkil ýerken şo zatlar etip bilmese, operatora da kyn bolýar, rejissora da kyn bolýar, kinoken o diýen gowam çykan ok. Şundan şuma ýasama bolýar da, arkadan almaly, ýüzüni görkezmän almaly trükleri. Şoň üçin Näçe ýyl kaskadör boldun, näçe ýyl aktör boldun? Kaskadör sportda kullukdan gelenimiz var. Kullukdan gitmek hem sportun içinde ondan sonra başladı näçe boldy. 2006'dan beri kaskadöram, aktöram. Aktör olmagy çağırdan höwes var. Ýoňy ekonom bolýan kiçikan. Oşo sebäpli. Duydansız. Özüňi aynada gören wagtyň gorkýanmy? Yok. Normal öğrençtin. Hava.
TikTok'ta video köp yükleyen, şoların pikirini nereden alyan, kimden göçüryen? Özüm dörüdýän memma ogurlayanam bolýa. Hemme videony özüm düz geçiş bolan sebäp TikTok'ta hepde dökmen 2-3 video goýmaly. Ondan hemmesini oň dörütip bolan. Alyp görýäňde bir trend bolan videolar alýanda adyş ütgödýän. Men aktör, men düzmök däl, men senarist däl ýa rejissör däl. Men öýkünýän alýan, goňun mädany videony şonu ýerine ýetirip bilýän, halky güldürýän, halkyň goňuna ýarata boldy, ogurlansyn, özüm dörüden tapawdy ýok. Men şo video bilen, şo videomy ýörüdip bilýän men. O ýaly videolar düşürmek üçin aktör bolmak hökmanmy? Aktör bolmak hökman däl, ýöne seredýän adamy özüňe näle sana bale edýän etmeli. Onuň üçin hem şo roluň içine girip oňarmaly. Mysal üçin gynançyl videony häzir oýnap oňarmasaň, sen şo videony görüp oturan, sana duýgusy gelmese, adat etme, sana bale etmeýär. Düşündiňmi? Indiki videolarynda şoňa videosy geçirip goýberýär halan. Şo keşif canlandyrmalar girip, erbe duralam, gowuralam, şolar gowda edýän. Mysal üçin men aýda oturjak, mysal üçin kommentariýa girýän. Men erbe kommentariýa käbap bir çykaýmasam. Girip okap göräýmeli. Ekejel ve kommentariýa ýok. 2000'lar, 10.000'lar kommentariýa gelýär. Pozama men filtrede goýamak. Başda çykdyma. Başda ýazýarlar. Meduz, utananokmy, uluglanmalyk. Tuda 50 diýär. Şoňa soraglar bar, ondan wagt geçýär bolyn işin ýerine goýup getirýär. Ben haterlaryň hemmesi patpişigim boldy da şuma. Hemmesi bale işim boldy. Erwet kommentariýalary öçüren ok. Ýok, dur. Başdaky videolarymda baý erwet kommentariýa öçürem. Aşağı geçir. Başdaky videolar açsam, şolaryň içinde baý erwet kommentariýa. Känem. 3-nji, 4-nji videomda meduz, uluglan utananokmy, doktor näme diýär, döwürsün diýärmi, başda käme. Neçe ýaşyň desen? 34. Grant Derry'den neçe mady gapçyk alýan? Grant Derry'den men gapçyk alasym gelýär, onuň Grant Derry menden pul alarak diňe sowga edýär. Diňe sowga edýär men Grant Derry'den. Onuň başga ýerden aldym men Grant Derry menden pul alanok diýip gapçyk görün. O da original Grant Derry däl eken, padjarka eken sokupdylar. Diňe gadaýagada da originallar bar. Hawa, gadayda. Ýöne ýazykdyr. Ýöne original diýip aldym. Ýöne bir ýyl ýarda 6 ay geçdi, sıfırda urad garalar, çist koýdy däl eken. Hasanda da owadan ay gaday kullanan sowga edýär. Utanýan da ýerge dak barýan da kullanan diňe sowga. Aktör bolandyň barada diplomyň barmy? Ýok. TikTok aktörlerine diplom berilen okma? Näme üçin adyňa Döwran aktör diýip goýdun? Hökümet tarapy, döwlet tarapyndan aktör ady berilmeli. Döwletin kinolaryny düşýän men. Şolar diplom beren okma? Ýok, olar diplom beren ok, olar senin zat edýän üçin alýa gerek de, gerekli oňarýan zat edýän. Olara gerek bolan üçin alýa. Diplom men zat etdiler, okuwa zat teklip etdiler, ony ýöne meni ýem giç gördüm okuwy. Ýaşym geçip barýar. Okuwa daşa ýurda birlere gidemen diýseň, ýeş çok habarlar tanış bilişi bar. Ýok, daşa ýurda goýmak netimde ýok. Kepilik %100. Luboy dünýäniň ähli ýerine urad bilýäs. Düşündüm. Ýok, ýöne aslında men özüm sowda ýa telekeçi men okuw hiç ilgili tutmamak. Kiçilikden men näle düşündüren gary işdi işledim de. Pes maşgaladan dogurluk, kullukdan geldim. Başdaky işdim gary iş. Okumanda wagtym bolmady. Näle iş o? Ay usta bolduk, kafede işledik, afisant bolduk. Şolar ýaly işlerden. Başda. Neçe ýaşyňdan soň уже gara işdelden ak işe başladym. Karaçy gullukdan geldimde gary usta bolup işledik, mekanik dostum ma. O güýçli usta meni məňe pasownik bolýardym. Men da ýura bolýaky, oňlar ýany işkän ýöne ay kerpiç götürmeli, beton garban agyr işler da, men gowda noşoň ýanadym. Bir 2 ýyllyk bolup usta bolup işledik.
özümizde benim geýinýät, golum ussa megdamda ýaşy olan beýdi gortaga mukulam bolýardy, gaçyp bilýän işläp berýän obada zatlalar. Aýondan diýädim-de 30 ýaş için bir maşina alsam, prava alsam diýip öňümde çel goýdum. Meni Allah Taala maňa başga çel goýupdyr. Men eýem 24 ýaşymda magazynym, maşinam, öýüm hemmelerden boldy. Video magnitofonun var mı öňde? Bir zaman tufanım yok. Hindi filmlerini onda nämeden gören? Öň bady. Öňe düşmäk yok. Ön görýädiň häzir göreň ol. Ýa-da näme TikTok açsam ba internet össä bilýän YouTube açsam amma. Hindi kinolaryny köp görýänmi? Çağa kän görýärdik, şolara meýdejek bolýardyk. Aýny näme gowrol oýnaýarlar, oňa kömek edýärler, şoňa meýde gowuljak bolup, şolar ýalak boljak bolup bilýän aktyorlara balet edilýär-de. Kime köp balet edýän? Mitkun Chakraborty birinji. Kiçik kän görýärdik Jimmy kinolaryny çağa kakşoň tamsyn edýärdik bilýänmi? 3-nji klas, 4-nji klas ýardyma düşýär. Jimmy Poyma? Hawa doglaňyny klasaşmy doglaňyny esede ýüşüp şoň tamsyn edip zadyp kinosyny goýup bar. O kaseta bar o döwür. Bize kaseta bilýän şonu. Ha ondan soň Şahrukhan çykdy. Şoň kinolaryny. 3-nji ýerde birisine. 3-nji ýere kim goýsam ka. 3-nji ýere gözüňe tutamak hiç kim. Jimmy Poy, Şahrukhan. Şu ikisi boldy. Bir özüň 10 adama garşy uruşup yeňip gördüňmü? Kinoda mı? O şu umuma. Yok, men iki adama garşy yeňip bolanok. 10 adamdan urluk gördük, o adamdy burwa göremdim. Doğru aýdýarlarmy? Sen uran wagtyň, bir priýom eden wagtyň. Etdirip gidýärmiş. Şak. Görýändiňmi? Doğru şu. Hawa. Şu wagt bir san priýom görkezany eşitip göreli. Haýsy, şunu görkezäýmisin? Dünýäniň islendik ýerinde bolup, öz söýgüliňizi, enataňyzy, tanışlaryňyzy ýak toy eden adamları kutlap bilersiniz. Eğer adresi bilmeyen bolsanız adresi Lebap Sogat özü tapıp sizin adınızdan kutlaya. Sogatları siz özünüz toplap bilersiniz. Yani aydan zadınızı Lebap Sogat alıp gül, şokolat, agursu, pomidor, şaşlık, ketmen, savok, tapavut yok. İslendik zadı alıp sizin yakınlarınıza goşur ya. Töleği dünyanın islendik yerinden islendik bank karttan edip bilersiniz. American Express, Sberbank, Tinkoff, Renaissance, Luboy karttan töleip bilersiniz. Dastavka şəkəri için muht. Постоянный klientler üçün Go skidkalar bar. Lebap Sogo. Yakınlarınızı kökman beğendirin. Hindistan'a gidip gördün mü? Yok. Hindistan'a gitmedim, Xitay'a gittim, Türkiye'ye gittim, Dubai'ye gittim. Benim 3-4 yurda gittim yani Hindistan'a gidip göremem. Ne için? Benim yani o kinolarını görsem daha desin ona hindilere bari edip yatamam. Prosto şolun ağzını yıkönyalar dediğim bir iki tane kovayan aktörüm var. Onun aktörski yüzünün mimikasını oňarýan aktör şu ikisi de galan aktörler nälik bolýar, köp aktörler narazy bolýar. Mysal üçin ol amerikansmy listi bar. Kim şol Stace adýadmy şonu. Ana şu narazy. Diňe bir rol, diňe seriozny bolýar, diňe uruş şoňadyr başga gynançyl bilýän we söýgi bardy, bersem oňaranyp. Şahrukhan Jiman garyp bolýsan, garyp bolup Batir Bay bolýsan, bay. Gynançyl ağlamalýsan, ağlama. Liboy rol düşündiňmi? O da esasy ýüzüň mimikasyny oňarmaly, şo keşiplerler. Şoň üçin şo ikisini bale edýän sebäbi. Ökdedem. Ökdelgem, eýär halka tanıp, dünýä tanadan na özünden, ýönemen adam tanadan, o kän aktör. Doğrudan Bollywood'da da var. Türkmenistan'da ken mi? Türkmenistan'da da ken gömülgü yatanlar. Oscar almaktan başka näle arzularың var? Oscar almaktan başka. Şonda başka arzu yok. Ve dünya belli. Näle düşündüreyim. Aktörçülükde Türkmenistan'ın bayrağını dünya tanıdasın gelýär. Düşündiňmi?
ve TikTok'ta da tanıyan men. Yani şu aktörskiyim bir dünya belli, daşarutlarla yarış bilecek kino çıkarasın öyle arzumuz ol. Näme şeyden şu arzuňa yetmek üçin? Kovuluşan şuma. O kaçta oynayan? Ben TikTok'ta biraz kısa film görüp görýär, onları diýär, sadece näýle. Hödürler görýändan, ondan hödürleýändan o kabul edýär. Türkmenistan kabul eden o kısa film alýanda goýan. Taşerutlar için gollaýar. 16 milyon, 20 milyon prosmotorlanma. Makrutka del ol. Makrutka del. Yo, girsen komentarya aşağı hemmet aytıp duran. O bildirýär, näme zat bolsa, ya like az bolýar, komentarya az bolýar, ya aşağıda repost az bolýar. Her döwletden aşağı ýerden komentaryalar we her dilden. Vacip soruklara geçeýäs. Aktörçülükden başka näme başarýan? Men näme diýin? Nahar bişir bilen? Öldü gerek nahar mangal uğrayı. Şolar ýaly. Şaşlyk. Nawa. Mal bakı bilen? Näme oňa aktif soraýda. Näme başarmaýan? Emmelerden başarmayanlardan yok. Bir boyda da yapışana, bilemem o karakterimi. Şuma TikTok bolsun, ol bolsun, oyun uğru bolsun, PlayStation bolsun, bilyard bolsun. Şolar da yapışdym. Şu an birinci bolup bilýänmen. Täze rubrika spesialny sen üçin. Men aktör rubrikasy. Men bir situasiýa aýdýan, sen şo situasiýadaky adamyň emosiýasyny oýnap görkezmeli. Döwran aktör 1 milyon agza boldy, şo wagtdaky duýgy. Şo wagtdaky duýgy. Ne abi şimdi begenersin. Yüzüňde şonu görkezmeli. Ýelgararsın da näme begenip gülüp şular ýa-ni mesela üçin gördüň 1 milyon bolupdyr. Begeniň çykardyň telefonuňy lajaň etdiň. O, gadaýjan gardaşym. 1 milyon boldum. Bugün ýuwmasak bolana dost gelip da. Gaday we atam 77 we bada batjak we bay batjak tanaýan sen. Şo we mekanizm we da türkde ýemmesin gatnaşýan döwletdenme Vesna we Vesna jory. Taşo boldy. Şolar bilen paýlaşardym. Berde. Okey. Döwran aktör 1 milyon agza bolan soň TikTok yapyldy. Şo duýgyny indi yüzüňde görkeş kamera. TikTok yapylsa, eýmen üçin korkuny emes ýok. TikTok yapylsa da. Şo duýgyny ber kamera. Aynen mesela için o nastreni oturuyorsun da oradan 1 milyon ağlarda da edeceksin. TikTok'um görüyen yapıldı da resk yüzün ütkömölle bilen görüyorsun. Gön alyan telefon çıkaryan zan edeceksin ay gaday o ya plani. Hele vallahi TikTok'um yapılıp duray clean dedi. Biraz bez nastreni ya. Şöyle ya daýmasan. TikTok täzeden açıldı, ýöne döwran aktör paroli ýatdan çykardy. Niýe tapýan bu soraglary? Paroli ýatdan çykdy. TikTok açyldy, paroli ýatdan çykdy. Eýdin, nerwinçi dersin, klinde dersin, gözlersin, gaharlanarsın, oňa jaňa dersin. Dost bolanok, paroli ýok onan ýan. Karapçylay. Bam yok, goju tanış ýokmy, oňorýanlaý näme durýan bolsa, düzet bolýan bolsa berjekmen. Hiç problemi de näme berim bolsa bereli dost, ýöne açarlar şonu tapaýda. Şolar ýaly. Üniversitede. Ha, onu ýermiş diýýän da. Sayk däli, esbiteri, köne mektep fitna çarman üçin urýa. Kim urýa? Sayk däli esbiteri urýa. Şonu görkezmeli nädip urýa. Ay, on vadesden gat görürler näme? On goşulmaly. Kim gat görýär? Aýny näme on urýa? Men gelişdirmek esbiter sayk däli urýa diýsen, men pikirimçe aýdym sada men kan
Aydımçı diyenler de. Sayk oraya, sayk espitr oraya. Ne onunla da. Atema girmeli. Sonra da oğlanlar. İkisinin Diz çıkarıya deyip korkan mı? kimden diz çıkar yani? Sana diz çıkarıya deyip korkan mı? Yok. Çıkarsa beğenecek ne için? Diz çıkarsa at verdiler tayin mesele der. Rap ama bilen sen. Oğlama kar. Sen fikrince. Sen rap oka başlasan. Aha. Türkmenistan'da neçsan rapper bolar. Men rap okusam okar onu. Gede rap ağır var men. Aydın menlikler bilýärmen. Rap okusam okar näle? Okarnam ýörärnam ýöne näme üçin rap ýörer? Men şu döwran aktyor bolanym üçin, tanalyan üçin şoňa prokolnap çykarsam ýörer. Ýöne men ýüzümi görkezmän, adym aýtman, şol aýdym rap edip aýtsam men ýörer oýdam. Sebebi aýdym saz menlikler men öz ýagdaýymy bilýän. Ana şu TikTok'ta rap mesela gelýär, men aýdym şabal edildi. Bak hiç geldi. Men aýdyma bal edýär, mysal üçin gowy aýdym çykýar. Şoň modosy gaçýança şol aýdym gowy görýärmi? Kim aýdýan gyzyk bilýär maňa. Şoň kim aýdy aýtman gyzyk bilýär. Ýöne saýk däli, näle şu men aktyorskda işim bilýän. Şol sunugatda işini bilýär. Düşündüňmi? Ýerine bar, ýer ber, goýýar da. Gowet moşun edip bar, pečat taplay. Şoň üçin şoň sunugatyn halaýan, o sözüm ýok men saýka. Top 3 Türkmen rapper. Top 3. Baylif dip rapper var. Täze başlady. Diňe manýyl sözlerden aýdýar maňa ol söwüp oňa diýsat, maňa diýsatan gyzyk gylýar maňa. Düşündiňmi? Many çykarsyn aýdymdan. Adam ýüregine girmeli. Kim söwüp birine oňa söwüp, maňa söwüp ýa bir zat nemesden bilýän benim üstümden zat etsen ýöre ýa. Men onu kabul edem, o rap manily, ýygiderli. Baylif dip bir ýaş rapper var. 3-de şonu goýan. 2-de de Emir şol Eýranly bar, Türkmen olan Emir Rasen. No, atawalamaň sözüni alyp bulanyp manily. Iki şonu goýan. Baram saýk däl, oň ýerine hiç kim fikrimçe geçip bilmeýär, beren ok. Öňüm şo saýk, şuma adam oň ýeri başga. Bergide ne yerine? Gitmendirmi? Amerika gidene. Niýeräkse de sonugat durda, şoň öňüne geçip bilýän ýok. Şu wagt rolüm go oýnadyň. Şonuň üçin saňa biz arzu eden Oscar'ına sohbet edecek. Oscar'ı в студию, пожалуйста. Bu Oscar ve kiçirek bizim partnerlarımızdan sowgaçyk. Ondan açıp görüp bilersin. Sawol minnettar. Kiçem bolsa men üçin uly hormatyma da sawol, filaňa da minnettar. Siz üçin kiçene men üçin uly. Men akuratlaşdyrýar durjak dälmi? No, tere. Está ahí, dale. Bay bol brato. Sağ ol, köp minnettar. Sağ ol, da filaňa da. Gönüllü wagtdan geldi. Sağ ol. Gebaba men adımdan ullukan sağ olsun. Sağ ol. Sizem sağ ol. Bravo, bu tarana gepleşik. Tutanak mı? Yo. Ayalınga девушкаң бар mı? Ayalım mı? Instagram'da, TikTok'ta kızlar yazýam. Hava. Köp mü? Normal ne? Näme diýip yazýar?
Ay şol video düşüp bolýarmy? Aktrisa gerekmi? Videolan gowy görýän, şolar ýazatdyr. Özleriniň suratyny, videolaryny ugry diýalam. Ha, ugry diýalar. Lakat ýalarmy? Ýok. Lakatan okmyş. Ay ýok, maňa gabat gelenok. Men edil lakat ýalyk powda merema. Karaçy olaryň aktyor bolasy gelýär. Ha, aktrisa bolasy gelýär. Şoňa ýazanlar başyma TikTokda düşenler ama köp videoma ýazyp. Şo aktyor bolasy gelýän gyzlary nähili castinglardan geçirýän. Birinji bilen Ýani näli sınaklardan geçirýän. men daş geçmine terediýär ki men mysal üçin gözüň üçin izleýän bolsa şoň gidene oturýarmy. Arçy diýip bir video goýdum, görensiň. Şoda episode paşy 1 million gol öýledi prosmotry. Şoň gyzy gözledim, näçe wagt gözläp tap bilmän, kaçan izleýär şol. TikTok başlarına da tap bilmän kän sakladım. Iň soňuna bir gyz tapdym, kommentariýa ýazypdyrlar. Bir gyz düşürdüm, bolýan şo gyzda bundan owadan gyzdan bada gerek bolsa diýip kommentariýa ýazypdyr. Menem girik gördüm, ol hakykatdanam bana gerek güzda. Ama men ýazyşdym, muňa şuň ýaşyňa da düşürjek bolýan diýip. Bolýar diýip getirip düşdük, lad etdik. Videony goýdum. Bugün dünýä keşfede düşdi. 1 million Aýalyň işe diýenokda. Aýalym näme üçin zat diýsin? Men nälerlikdigini bilýär aýalym, şoň üçin zat diýenok maňa. Вообще Türkmen kino industriýasyna näle goşandyň bar? Näle? Düşünmedim manisini. Türkmen kino industriýa bar. Nawa? Türkmen kino o şonuň ösmegine näle goşandyň bar? Goşandym. Kän bolar. Kän teklibim maýynta şo zatlary mursadar bolsa. İnşallah Türkmeniň baýdygyny edil şu kino sisteminde dünýä tanadan, TikTokda tanadyşym ýalyp hem berde tanadyp bolýar. Blitz rubrikasy men sorak berýän, sen maksimal tez jogap bermeli. Голливудмы я Bollywood? Bollywood. New Yorkмы я New Delhi? New York. Шахруханмы я Байбатёк? Şahruxan. Jimmy Poy'mы я Atam 077? Jimmy. Jimmy Poy'mı ya Şahruxan? Ol ikisini deňeşdirip bolanam. Men gözümde bilemek yani. Okey. Ağzalara bir zatlar diýjek bolsaň, bir näçe minut wagtyň bar. Näme? Birinji bilen sana sag bolsun aýdýan. Sizin gepleşýän studiýaňyza oglanlara sile hormat edip sowgat berdiňiz, köp minnetdar. Ondan Türkmen halkymyza, 5 welaýata hemmesine meni gollaýanlar üçin o kommentariýalar ýazýar TikTokda, o tarapdan seredýärler. Hemmesine ullukal minnetdarlygymy bildirýän. Sağ ol. Sağ ol, sen sağ ol. Всё. Böyle mi? Kaçam 077 ya batacak ya. Kim bilen kimine yapıyorsun da cimin atam den yapıyorsun bana ya. Gittim ya. Kakam getirdi inne. Oscar'lı da atlar geliptiniz var ya. Polun taýynlandy. Sağ ol, sağ ol. Okay.